78-nji jelese Fykhy Muýesserden Nahmaduhu we nusalli ala Rasulil Kerim. Dersimiz fykdan barygly namazy nirde gat etmeklige ijaza bar. Nirde hetmin gat etmeli we nirde gat etmek dogry däl. Gürrüň näme aslynda bolsa, meniň özem bir çöwünçe namaz Allahu Ekber diýip başlapdyrsyň. Şu başlan ýerinde namazy bozmaklyga bir ejaza bolýan ýerler bar. Namaz küllen bozýarsyň-da. Öňki jeleselerde geçse, eger ehýanan namazy bozmaklyga ejaza bolýan ýerde, nagadar ýerde bolýar? Namazy bozmaklyk wajyp bolýar, hetmin bozmaly bolýarsyň sen. Onşa bozmaly bolaňda, şu duran ýeriňde Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum we rahmetullah şu duran ýerinde bolýarsyň. Ýa rukuda bol, ýa seždede bol, her ýerde bol, şeýle dälmi? Şu salam ber ahym iki tarapyňa namazyň pozmaly ýerler bar. Bozmany ejaza bar ýerler bar. Hetmin bozmaly ýerler bar. Bozmaly nä ýerlerde bar? Şoň üstünde gürrüň etjek. Bozmaly suratyny ýaňky suratynda bozmaly ýaly. A wagt näme? Baraý namaz güzar jaiz nis ki namazy hyşda bade şuru kerden daran bidun uzr şer'i kat kunan. Awwal başdan gürrüň şoň üstüne boldy. Namaz başlandan soňra bozmaklyga ejaza ýok, meger uzr şer'i bolmasa. Hamana sen şu wagt bolsa tehiýetül mesjid, tehiýetül wudu, eşrak namaz şular nefil namazda. Okymaklyk şunda sogap bar, okymasaň günäsi ýok. Indi şu okysaň sogap bolýan namazlar başlandan soňram dige gat etmeklige ejazaň ýok. Şony boýnumyza wajyp etdik-de özümiz şony. Hudaý Tagalaň seň hetmi oky, hetmin oky diýen zady dä, özüň okyjak diýip durdyň, boýnuňa wajyp bolýar. Şu Allahu Ekber diýip durdyň dämi? Şu taýda sen şuny indi gat etmeklige ejazaň ýok. Beşerti ki şerigat ejaza berse gat etmeklige kewde gürrüň bolar. Hop, şerigat ejaza berdi gat etmeklige, soňram ýene şoň kazasyny almaklyk biziň boýnumyza näme bolýar? Wajyp bolýar. Çünki biz muny başlapdyr. Düşündirip bildim dämi? Allahu Ekber diýip başladyň, Bidun uzr şer'i kat etmeklige ejazaň ýok. Eger kat etmeklige şerigat ejaza berende kat etseň, namazyňy bozsaň, soňram şoň kazasyny almaklyk iki rekat bolsun, dört rekat bolsun, biziň boýumyza näme bolýar? Wajyp bolýar. Pes onda wagty namaz okaýan namazyny başlandan soňram bidun uzr şer'i şony kesmeklige, kat etmeklige ejaza ýok. Hop. Awal başdan şunuň gürrüň etjek bolýar. Namaz okaýan adam wagty ki enesi, atasy şony çagyrsa. Häki indi Hudaý tebarek we tealanyň Kuranynda Enişkurli we liwalideyk diýen ýeri bar-da, meň-de şükürimi ýerine ýetir, ene-ataňda şükürini ýerine ýetir diýen ýeri bar. Şeýle dälmi? Şo suratynda sen namaz okyp durduň, haýsy bir namazyň bolsun, seň ene-ataň seni çagyrsa, palanjan gel diýip aýtsa, çünki şo taýda sen namaza durup durduň, serfen mundan çürim namaz bozmaklyga ijaza ýok. Elbetde, muň hakynda bir tefawut raý bar. Farzda wajypdaki ijaza ýok, belkul. Bäzen diýlipdir ke nefil namaz bolsa, ene-ataň işi bolsa, ýani bir işleri ke soňram etseň boljak. Bir iş bar sen näniň dädeň hatara düşüp dur, aýakgola gitjek bolup dur, sensiz gününi görübiljekkä, sensiz barahym edibiljekkä işi. O taýda ke setde-set bolmaly ýani. O taýdan gürrüň däl-de. O taýdan näme öwde gürrüň gelýär. Bir wagtlar bolýar ene-ataň seni çagyrýar, şo taýda ene-ataň beter ehtiýajy bolup dur saňa. Ýagny bir muhtelif suratda bar. Ene-ataň meriz, ýene bir zat, haýsy bir ýagdaý bolsun. Hetmin şu zada seň kömegiň ehtiýajy bar, ýogsam jany, maly, abraýy hatara düşjek. Gaty bir zähmete düşjek, o tada bolmaly. Emma atly suratynda eneň-ataň seni çagyryp dur, soranda barsaň barabar muşkil ýok. Bu suratynda näme? Farza wajypdyr ki belkul ejazy ýok. Nefilde bäzin ulamalar diýipdirler ki ejaza bar diýipdirler, soňra ýene boýnuňa almaklyga, kaza almaklyga näme bolýar? Wajyp bolýar diýipdirler. Emma bu kitapda gelen gürrüň näme? Şol külden gat etmeli däl diýip aýdypdyrlar. Hatda imkan gat etmelilerden meger ýaňky suratlarynda ki ejaza bolýar gat etmeklige. Ikilenji gürrüň näme? Şuny aýtjak bolýar ki bir adam namaz okypdy. Bir köri görýärsiň, guýa gaçjak bolupdy. Indi bu taýda mesal bolupdyr, köri mesal bolupdyr-da. Haýsy bir ýagdaý ki bir hatara düşýär biri, bilýäňmi? Hamana sen matur duw şo taýda bilýäňmi? O-da tekjekiň üstünde duw, ýajak ýajagyň üstünde duw. Oglanjyk-da dogry aşagyna barypdyr daşda. Sen şu taýda sen namaz okaýan diýip dursaň, heläk bolup ýatyr oglanjyk, bilýäňmi? Şoňa meňzeş kör bolsun, gözli bolsun, haýsy bir hatara düşjek Adam bolsa mal taýdan, jan taýdan şonda namaz pozmaklyk ejaza bar. Farz bolsun, wajyp bolsun, sünnet bolsun fark etmeýär diýýär. Şony aýtjak bolýar. Ber namaz güzar wajyp es ke namazy hyşda gat kunat. Eger nabina iradit ke der şerefi uftaden be çaýa godal ist. Ve yat ve tersit ki eger ura rahnamaýy nekunat der çaýa godal mi uftat. Gorkupdy da şeýdem, oň elden tutmagyň sagman çukura girip ýaty. Ýaňky aýdan mesalymda şoňa meňzeş jany maly hatara düşjek zat bolsa, her bir zat bolsa şu tada namaz pozmana ejaza bar, soňram namaz näme etmeli, ýamaşjadan başlamaly bolýar. Ikilenjiden ber namaz guzar wajib est. Ki namazy hyşda gat kunet eger mezlumi ura be feryat resihan. We u hem berdefikadan zulmandan gadir bu. Sen namaz okyp dursuň, birden-de sen gapdalynda biri, Eý, motorymy alyp barýarlar diýýär, bilýäňmi? Kömekleş diýýär-dä, bilýäňmi? Ýa şoňa meňzeş, haýsy bir kömek? Bir zalym bolupdyr, bir mazluma bar ahim zulm edip dur. Şo ýagdaýda-da sen namazyňy gat edakynym, gidip şoňa näme etmeli? Kömekleşmeli, men namaz okyp durun diýip-de, namaza meşgul bolmaly. O da haýsy suratynda diýdi? Eger şol iş elinden geljek bolsa, bilýäňmi? Şol iş elinden geljek bolsa, şonda namaz gat etmeklige ijaza bar. Ýogsam, bolýarsyň-da, sen baranyň bilen barmagyň desseň, şeýle dälmi? Bu suratynda namaz gat etmeklige ijaza ýok. We üçünji suratda o-da şoňa meňzeş. Bir namaz okyp dur, o hem näme form bolýar? Bir adam ogurlyga gelipdir. Indi şu ogurlajak adam bar ahyryn, şoň özünden bolsun ýa başga birinden bolsun, sen aňlap dursuň, hal hem ogurlajak bolup dur. Şol eger diýipdir, baýek derhem diýipdir. Derhem diýýärler bar ahyryn, üç gerem bolýar-da, nogradan. Nogram men şoň gyýmatyny soradym, 7500 tümen diýýär. Ýagny 22500 tümen. 25 müň tümen berende. Bir bir zat ogurlajak bolup dur, şoň gyýmaty 25 müň tümen berende bar. Şu zamana görä ursaň, bilýäňmi? Her wagtda şol ýaňky Üç gerem nograny bilmeli-la. Şol mygdar zat oglanjyk otduka, çe öz malyňdan bolsun, çe başga bir malyndan bolsun, şada namazy gat edip-de şo öz malyňdan hefazat etmeklige ejaza bar. Ondan bärräk bolsa oňa bihyýal bolmak boljak. Ve baraý musafir jawaz dary ki namazy hyşda bedahir andazat eger sen eger sen sen dozdan mitersit. Hamany sen indi ýola barýarsyň-da. Agşam ara bir dogry durup okymana ýer ýok. Dursaň-da gorkýaň okymaklyga. Hamanynda gün ýaşypdyr, gün ýaşandan, dogry gün batdymy ta 40 daga çenli agşam okysaň bolýar. Kerahiýet ýok şu arada. Şu namazyň bir gijäni goýanyň aýby ýok. Ýa hamana bir çöle girýärsiň Belüstanyň çölüne, o Kebir Luta barýarsyň. Ondan şonda görseň aňyrsy bärsi ýok-da, gidip ýaty. Sagat tamany 12 ýarymda öýlän wagty giripdir. Ikindi wagt haçan gelýär? Üçde gelýär. Sen-de şu çölde namaz okamakdan gorkýarsyň. Her näme bolsa bolamaly, oglan-uşak bar ýanyňda. Onuň şonda gidiberýäň-de, ta şu öýlän wagty çykýança, şoň öw ýanjagynda näme edýäň? Ýetişipdi bir ýerde, sen şu taýda namazyňy okaýarsyň. Şu suratynda-da namazy gijä goýmaklyga-da näme? Ejaza bar. Indiki dersimiz inşallah witriň hakynda. Namazy witr. El witru hakkun diýipdir Pygamberimiz. Namaz witr hak, ýagny näme? Wajyp diýip aýtdygy diýýär. He, femen lem yu'tir feleyse minna. Her kimi ki witr namazy okymasa bizden nä diýipdir Pygamberimiz. Otam şo daýdan ki Pygamber Hudaý şu namazy täkitläpdir. Belki sünnetlerden bu höküm näme edipdirler? Galdyrypdyrlar, wajyp diýipdirler. Her kim witr namazy hetmin okymaly. We şo taýdan barahym eger ehýanan bir adam boýnuna ýaňky namaz barahym kaza bolanda şo wajyby-da näme? Almaly diýip aýtýarlar. Käwagtda-da şohylap biri soraýandyr, biziň boýumyza güne näçe wagt namaz wajyp diýýär-de. Umuman bäş wagt diýilýär-de, bilýäňmi? Halynky şu hakykatanda şu namaz witriň özi jüdägäne bir namaz. Şu alty wagt diýdirjek bolýar-da. Emma çünki witr namaz Ýassy namaz bilen bilelikde okylansoň, şu bäş wagt namaz diýilýär. Ýogsam, witriň özi ýassy namazdan bir jüdägäne bir namaz ýagny. Düşündirip bilýärmi? Eger kaza alma bolsa, witriň-de kazasyny almaly. Ýagny sen ferezen ýassyň kaza edipdirsiň, hop, sünnetiň-de kazasyny almak gerekýär. Emma näme, wajybyň hetmin kazasyny almaly. Musafyrata gidenimizde ertir namazyň sünnetiniňki biz hetmin okymaly. Galan sünnetleri okymaslyga ejaza bar-da indi. Emma wajyby näme? Wajyby hetmin okymaly. O-da şo suratynda ýagny farz ýalak hetmin ýerine ýetirmeklik gerek. Inşallah bu dersi Allah Taala nesip etse erte agşam aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.